Ýaş judoçynyň ölümi baradaky habarlaryň fonuna türkmen häkimetleri Mar vilayatynyň sport mekdeplerine ýaş türgünleriň arasyndaky gep gurrunlary gödäwçiligi güýçlendirýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy maglumat berdi. 17 fevralda ir saat 9-da Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri Mar vilayatynyň ähli sport mekdepleriniň ýol başçylary bilen ýygnak geçirdi diýip duşuşukdan habarly bir tälimçi Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä ýygnagyň gün tertibine sport mekdeplerine ýaş türgünleriň öz aralaryndaky gep gurrunlara gödäwçilik etmek giridildi. Häkimetler sport mekdepleriniň tälimçilerinden mektep okuwçylarynyň arasyndaky gep gurrunlardan habarly bolmagy hem de bu maglumatlary mektep ýol başçylary bilen her gün paýlaşmagy talap edýär. Ödeginde mektep ýol başçylary tälimçilerden alan maglumatlaryny yerli milli howpsuzlyk edaralaryna habar bermeli. Häkimetleriň şugulçuluk talaplaryny güýçlendirmekleri Daşawuly Süleýmanyň urulup öldürilmegi bilen bagly bolup durýar diýip bayramaly bir boks tälimçisi atlandyrylmalyk şertini Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Golaýda sosial ulgamlarda hem-de garaşsyz neşirlerde 14 ýaşly judoçy Ahal vilayatyna ýerleşýän bir ýaş olimpiýaçylary taýýarlaýyş mektebiniň 7-nji klas okuwçysy Süleyman Tursunbaýewiň sport bäteşiginden soňra urulup öldürilenligi barada habarlar ýaýrady. Habarlarda aýdylmagyna görä ýaş ýetkinjige bir ýaryşyň öňe ýöresinde öz garşydaşyndan ýeňilmek işaret edilipdir. Ol bu işarata ýa düşünmän ýa-da boyun eňmän garşydaşyny ýeňenden soňra näwelli adamlar tarapyndan urulup ýenjilýär. Bu aradan bir näçe gün geçenden soňra aradan çykýar. Ýol başçylar bizden täzelik eşitdiňizmi diýip soraýar. Biz tälimçiler ýok, näme täzelik diýip soraýar diýip boks tälimçisi gurrun berýär. Biz aslynda olaryň täzelik diýen zatlaryny 2 gün mundan öň okuwçylarymyzdan eşitdik diýip tälimçi ýaş sportçynyň ölümi baradaky habarlary nazarda tutup gurrun berýär. Bu habarlaryň fonuna häkimetler sport mekdeplerindäki şugulçuluk talaplaryny güýçlendirýär. Galy berse-de tälimçileriň sözlerine görä, ýaş judoçynyň ölümi sport mekdeplerine tälim alýan ýaş türgünleri we olaryň enatalaryna ruhy taýdan erbet täsir edipdir. Okuwçylaryň arasynda sporty höwesi gaçan ýaşlar bar. Iň gowsy biz öýde öz başdak türgünleşip geçeli diýen okuwçylar bar diýip tälimçi aýtdy. Onuň sözlerine görä soňky habarlar enatalaryň arasynda da alada döretdi. Ajy habarlar bar. Biz oglumyzy goramasak kim gorasyn? Sportdan alyp galjak. Sport bize gerek däl diýen enatalar hem bar diýip köp sanly enata bilen gurrundaş bolan tälimçi Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ol tälimçileriň enatalardan ýaş türgünleri okuwdan alyp galmazlygy haýyş edenliklerini, okuwçylar bilen hem aýratyn ýygnak geçirenliklerini gurrun berdi. Ýygnaklarda tälimçiler ýaş türgünleri şu günler bilýän zatlary barada tanaýan ýa-da tanamaýan adamlarynyň arasynda gurrun etmezligi tapşyrypdyrlar. Şeýle-de tälimçiler okuwçylaryň enatalaryna çağalara telefon bermezligi, berseler hem ýöneköý telefon bermegi tapşyrypdyrlar. Okuwçylaryň el telefonlaryny barlamaklary mümkin. Birden telefonu hökümeti tanqidlayan bir maglumat çykaýsa, onda siziň çağalaryňyzy da, siziň maşgala agzalaryňyzy da soraga çekip bilýärler diýip tälimçi enatalary hüşgärlige çağırypdyr. Türkmenistanyň häkimetleri uly klas mektep okuwçylarynyň arasynda wagtal telefon barlaklaryny geçirýärler. Galy berse-de tälimçiniň sözlerine görä ýaş judoçynyň ölümi baradaky habarlaryň ýani enatalaryň arasynda öz çağasynyň sport ýarışlaryna gatnaşdyrylmalygyny talap edip, haýyş bilen tälimçilere ýüz tutýan howsarlar bar. Azatlyk radiosy Mar vilayatynyň sport mekdepleriniň ýol başçylary bilen geçirilen ýygnak we onuň gün tertibine gozgulan meseleler boýunça Marynyň vilayet häkimliginden hem-de vilayet bilim müdürliginden komentar alyp bilmedi.